Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün ayın 17'si, 17. noyabr 2021 ýyl, hepdäniň hem 3-nji güni. Men ýene sizin bilen döwlet lider Murat Gurbanov. Men şu gepleşigime birnäçe adam çağırdym, häzir ýetişde gelerler. Şu gepleşigimde esasy iki tane hoş habar aýtjak bolýan. Birinji hoş habar, ene bizim aktivistimiz Aýna Aýdogdyýewa çykdy. Tutsok, yani wagtlanýa tutsok edilen yerlerden çykdy. Aktivistler ine çykyp durlar. Şul habar, gatow habar, hoş geldiňiz Aýna. Biz size köp garaşdyk. Biz size ýa-ni görüşmek üçin hemme etmeli zatlar edip başladyk. Nesip bolsa innik aktivistler da şu zatlar ediler. Hemme aktivistler üçin biz görüşört, durmaz, kim bolsa da inni Vefa Çopan bilen Azat Kepke galy we beýleki syýasy taýdan tutsak edilen aktivistler. Sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň içinde syýasy tutsaklar dowam edip dur. Şo syýasy tutsakda oturan adamlar häzirki Azat Kepke, Vefa Çopan şolary hemmäňizi görüşmäne men çagyrýar. Birinji bilen kyn görmän challenge'lar ýapyň, kyn görmän video gepleşikler edin, kyn görmän ýa-ni şul videolarymyzy şo syýasy tutsalardaky adamlaryň golluk videolaryny hemme ýerde paýlaşyň. Indi Türkmenistanyň içinden men habar aldım şu bir gelneje bilen gürleşdim. 3 problema bar diýdi sizi, ýa-ni Türkmenistanyna adamlar öňe köçä çykarýar. Birinji problema bular diýe gorkýarlar diýe. Ol dogry. Gorky näýe aýyrmaly? Diňe, ýa-ni bilimleriň, diňe öz bilimlerini östürüp, diňe jemgyýet bilimleri östürüp gorkyny aýyp bolýar. Haçanda sen öz kanunyny bilsen, konstitusiýany bilsen, haçanda sen jemgyýetiň kanunlaryny, jemgyýetiň içindäki hemme ýa-ni normalary bilsen, sen gorkan ok, sen sebäbi şul kanunlary, şul konstitusiýon haklaryny gelen adama aýdyp başlayan we şondan talap edip başlayan sende gorku däl de sende özüňe ýa-ni durnukly düşünje dörýär we durnukly pozisiýa bolýar. Şoň üçin gorkan adamlary bilenýän birinji bilen konstitusiýon haklaryny öwren. Ikinji bilen polisiýa hakyna kanun alyp ona öwrenýär. Şu gelen adamlara ýa-da emhame şäherlerini düşündürüň şu kanunlary. Siz şolary hukuk gorýan gurumlary ýa-ni hukuka salmaly. Şolary düşündürseňiz olar çekilerler. İkinji ýagdaý şol gelnejemiz diýe, murada olar sizden hemme zada garaşýar. Ine bu ýagdaý dogrudan çözmek gaty kyn sebäbi muňa ýaltalyk däl de muňa ýa-ni jogapkärçiliksiz ýaşamak diýilýär. Bizim türkmen halkymız bütün ömrüni jogapkärçiliksiz ýaşap, hemme zady ýa-ni o öňe giden paçadan, baýdan, prezidentden garaşýar. Bolunny. Bize padaçka gerekkä ölmedi ýaly. Biz dastoyna ýaşamaly, ýa-ni biz durnukly, fundamental haklarymyz bilen ýaşamaly. Bizim aýlamyz arkyn çagryr ekläp, ýene de 30-40% gapdyrlyk goýar ýaly bolmaly. Eger biz biznes etsek, bizim gazanýan pulumuz çäksiz bolmaly. Şol ýaly biz azat ýaşamaly. Oňa prezidentiň takyny ýok, oňa ýa-ni ýygenleri ýa-da hiç hili emhenem dahli yok. Ine şoňa Türkmenistan döwleti güýçli we durnukly we Türkmenistan döwleti ösüşde diýip bolýar. Şu zatlar eger bolmasa Türkmenistan döwletini hususlaşdyrdyp, ýa-ni hususlaşdyryp prezidentden owurlady bolýar. Ine biz şoň üçin näde şu schemanyň içinde Türkmenistanyň prezidenti Kezat Berdimuhammedow Türkmenistanyň kanunlaryny hormat goýman, kanunlaryna hormat goýman, Türkmenistanyň hökümetini hususlaşdyryp özüne işledýär. Bu hökümet diňe bir adam üçin işleýär we bu hökümet hususlaşan hökümet. Bir adam üçin hususlaşdyrylan hökümet. Halkyň tarapyny ýa halka kömek etjek hökümetler, halkyň arkasyny tutup, halk üçin hyzmat etjek hökümetler, ine şoň üçin men Türkmenistanyna bir kanun hükümet, Türkmenistan döwleti diňe bir kanun ýolda,
Türkmenistan devletinin yol başladı, hükümetin yol başladı. Dine bir kanun sürüyor. Yollar bir kanun yapıp öz halkını edip dur, kıynap dur. İkinci pasportları vermeyen, halkını edip kara günlere düşürüp yören adam milli lider değil. Milli düşmanlıdır. Yine ikinci soru olacak. Üçüncü sorum, şular yani şu geleceğimi Türkmenistan'dan şeyle diye. Bular Muradağa sizin ve aktivistlerin ediyen işlerine ınınan okma. Bolmanda aktivistler gelip hem de umut bilmeliler. Yine bir ikinci soru geliyor. Siz bir bayın garip adamlarına dönüyorsunuz. 30 yılda yüzünüzü kör edip, gözlerinizi kör edip, şonu etediler. Siz hükman bir lider, hükman bir padşa, hükman bir olmalı, ayağına yıkılıp oğuşar yani, onam öğür yani. Koyun ne? Türkmenler. Bize bayım gerekli, bize padşa da gerekli. Biz birek birimiz bilen hormat koyup, hormatlı katışıklar olmalı. Kim olaydı? Prezident olsun. Çopanam hormat koymalı. Çopana da. Men çopanı yani kimse de aydamam. Şu daş meydanlarda işleyen, yeköyde her vakit geliyen şol adama da hormat koymalı. Çopanam prezident hormat koymalı. Biz ne yapacak prezident hormat koymalı? Sebebi o milli lider değil de prezident değil. O kanun esasından yani kanunu bozup öz vazifesini oğurladı. Türkmenistan prezident vazifesini oğurladı. Hiç yıl sayılar geçirmedi. Ol bir maşenlik, bir kezzap. Yine şoň üçin biz muwaffiq yok. Tevfir edim. Yollar açan ok. Halkı kırıp dur. Daşına ölen adamlar iyi çıkan ok. Ölecek olup yaramayan adamlar iyi çıkan ok. Türkmenistan'ın içindeki çağıcıklar küçer çıkıp ağlap durur. Oraya iyi çıkan ok. İnatata talan ok içine. Bundan başka da bunun üstüne de yani yine bir ağırçılık dörü diye Türkmenistan'ın gражданların pasportlarını oňurtman, olary nelegal koyup, olary gaterwet ýagdaýa salýar. Olar tutulýar, deportasyon lagerinde otyr, konsulluk baryp kömek etmenden geçen şolaryň pasportlaryny ya eýçilik ýa-ni edip şol adamlara ine Türkmenistan döwleti bizim şoň wekilleri biz kömek etjek diýip advokat tutup şonu etme bize de otyr şolar. Türkmenistan'ın hükmünün vekilleri, konsullar ve diplomatlar gaýty Türkmenleri uğurlap deportasyon lagere akıttırıp ya da Türkmenistan'ı akıttırıp halka karşı işleyen. Ondan sonra biz neymiş buna kanun esasında hükmet diyelim. Ya bu neymiş biz bu lidera öz halkına karşı görüşen adama milli lider diyelim. Hava milli düşman. Ne şoň üçin biz şuna diýär. Şoň üçin hormatly adamlar aktivistlere karışma. Aktivistler gollan ve bile el tutup pergel etmeli. Ondan bir Türkmenistan'ı yapar. Yine bir ayçakladım ben şu çıkışımda bir minut şu çıkışımda ikinci hoşga var. Yine men OBS'de şu yığınaklar bu torda 2 günden beri biz açık ve yapık gepleşikleri geçirdik. Avrupa milletleri, Avrupa devletlerinin vekilleri Türkmenistan'ın ýagdaýyny gowulýarlar. Bular bir minut kim efire edecek bolsa gelýärler. Yine Avrupa devletlerinin vekilleri bilen men şu görüşdüm. Olar Türkmenistan'ın ýagdaýyny gaty düşünýär. Olar batışlar edýän eken, edip durlar. Şundan başlap batışları güýçlendirirler. Men olar ýa-ni jikmejik düşündirdim. Hemme problem var. Bular ne üýüşüp Türkmenistan'ı batış edecek bolýar. Bul öň bolmaly ýöne yine bular ýa-ni şol döwletler garaşdy haçan Türkmen halky oýunyp başlar. Gepleşiklerde men olary düşündim. Soňky bir ýarym ýylda ünferin bolsaňyz Türkmen halky galyp başlady. Inni mundan beter galar ýa sizden kömek gerek diýip batışlary artdyryň diýip ýa-ni haýyş etdim. Sanksiýa meselelerini, köp meseleleri biz ýa-ni gürleşdik. Türkmenistan uly ädimli depkinne sanksiýa barýar. Ilaytada prezident ve onun ýanynaky işgalleri. Raşid Meredow, MHM ýolbaşçy Annaýew, polis ýolbaşçy, ýa-ni Sowet
Geňeşiň hukuk sekretary, hukukly geňeşiň sekretary, Türkmenistan prezidenti we onuň doňaşlar. Sansa barýany nesip bolsa, size ädim ýa şek goýarlar. Onu etmedimi, ýa-ki ädimler güýçlerinde instrumentler ýa-ni geçip başlar. Men onu näme şeýle açyk aýdýan? Sebäbi men ýollar aýtdym, düşündirdim. Aýag ýyllaryň problematyna çağıjyklar köçede durup ağlap durur ejelerine garaş. Gyýjaglar çölde zorlanýar, gitýär, Afganistana satylýar. Aýallary ýa-ki nasyl edip näme ýalar prezidentin gardaşlary. Hemme zatlar men düşündirdim. Şu çykyş edýän zatlaryň aýal maşgala urunun hemme zatlar düşündirdim. Olar inni hakyky herkede başlaýarlar. Ýa-ni öňün başlatdylar inni praktika ýa-ni teatr instrumentlaryny açyp başlarlar. Şoň üçin kaçan Ýewropa biz gollanyk, Ýewropa edenok, Ýewropa gollan soň biz şuňa geldik häzir. Ýewropa egerde imkim oturan bolsa, sizin pikir edişiňiz ýaly. Sizi gamçylardylar köçede. Prezident ol diňläp, ýa-ni halkyny diňläp hereket etmedi. Halka aňardan dursun. Eýýän paçalyk içkilerdi. Ene şoň üçin biz hereket etmedek hiç zat bolmaýar. Men Türkmenistanyň içindäki watandaşlaryna ýülenýär. Siz problemlaryňyzy ýa-ni çözgünliklerini gözleýäňiz. Egerde siz problemaňyzy aýtmasaňyz, onuň dokumentlaryny bermeseňiz, surat, videolar bilen düşündirmeseňiz, biz näme çözerik? Özüňiz düşünin. Jadywy taýagy ýok. Häzir men bu ýatmana meňzem. İçinde ölüp eline yara alacak bolsaň ol näde bolýar? Diňe açyklyk, diňe prozraçny, ýa hemme zat görünip duran ýol şo bolmaly. Biziň aratsadygymyzy gökünmeli we biziň diňe dogry ýolda, kanun ýolda barýarymyzy. Şol ýaly hormatly watandaşlar, ine 2 güniň netijesi bu işler geçirildi. Hökümetleriň wekilleri bilen gürleşildi. Olar bilen düşünşüldi şu gerek. Nesip bolsa olar hereketler güýçlendirerler. Ýollar boýunça men haýyş etdim. Olar diýdi, giç halsa ýanwaryň soňuna çyl ýollar açylar. Berdi Muhammedow islemeýär, ol ikinji soru. Men düşündirdim. Koronavirusyň badygy sebäp ýollar ýapdy. Öz halkyny evakuasiýa etmen, koronavirusyň ýerine girilýäni biz bilýäs ýa hemme zat. Şoň üçin şular ýa-ni düýün olaýagynyň çykyşy Türkmenistandan çykyp aýal gyýylaryň hereketleri, aýal gyýylaryň haklary Türkmenistanda dünýäde ýa-ni hormatlanmaýar, bizde hormatlanýar, dünýäde ýok şu zatlar diýip ýa-ni aýdyryp geçildi. Ol ýalan adam Ýewropa döwletleri üstünden bir minut. Ýewropa döwletleri üstünden gülýärler şoň. Şoň üçin men häzir sotu telefon üstüne gidecek bolan başlamak. Salamu aleykum Ahmet Ibrahim. Salam, ve aleykümselam. Men geldim, gatı beğendim aynan goýberlerini sebäbine şeýle. Ayna goýberlerini häzir onun nime diýärse şu. Ayna goýberlerini häzir ýolda bar ýa, ine yetip bolsa bir esir açyrsak biz açar. Ýöne men bu dagly ýa habar berýän. Ine şol birinji bilen men hem aktivistlere sag bolsun aýdýam. Şol aýda diýwany bolan adamlara, challenge yapan adamlara, pravozащитниклere täjegül eýem näçe adam çykardylar şular, näçe hereketler edýär, köp taňry ýakatyn heşinski fon. Bundan beter Dursultan Taganow köp işler etdi şu meselede. Paul senin Dursultan bizinni aktivistler çıkarıp öwrendik. Inni biz halkymyzy betbaççylykdan çıkarıp öwrenmeli de şonu hiç wagt betbaççylyk etmeli ýaly etmeli. Apet pra. Ine bizim vatandaşymyz Türkmenistandan çumagy 3 tane soru berdi. 3 tane da düşündirdi. Türkmenistan'a hereketler başlamak için 3 saat yeten okuydu. Birinci, Türkmen halkı korkya. İkinci, Türkmen halkı
size inananok, pardon, öýlerine inananok şol çalışmalar bolar diýip, ýani size inananok, öýlerine inananok. Üçüncü, Türkmen halky öýlerine inananok diýerler. Ýani şu üç meselede siz gyýyka maslahat berdiňiz, şuň ýani diýen zatlarna biz nähili şol düşündük biler, şu vatandaşlarymyza. Şu üç meselede daşary ýurtdan ya beýlik planetadan adamlar gelip şonu çözüp bermelimi ya şu üç sorulan üç adam şu Türkmenistan'ın içinde her bir adam üýedi bilen üýediniň içindäki zady çözüp bilýär-de bir günde şo düzelip bilýär. Ni ştaýda aýtmalar ilk bilen ýa-ni salamlaşasym gelýär. Bizi görýän illeşlerimiz bar bolsa salam, hormatly illeşler. Men şu hormatly ipdiňe bütün halka aýdasym gelýär-de. Doğrusu aýtsam şu bir adama hormatly prezidentimiz diýip gününe 750 000 gedek gaýtalýan adamlara haýran alýan. Hormat goýulsa ene ata hem şu bütün öz milletine, halkyna goýulmaly. Hormatly adamlar bardyr, ýani olara sen her gedekde hormatlylyk ýüzlensen, 3 gedek gaýtalandan şol bir hormatlygyny görkezýär şo. Kanun bada şeýle dille, lingwistikada şo bir zady 3 gedek gaýtalasan, şola ýa-ni şo tersine diýeni görkezýär. Sen gorkup diýenini görkezýär. Inni şu ýanky berilen soralar var. Şol halk özüne ananok şeýlemi? Birinji aýdan dady. Onu ikinci sizden onu gorkya. Ha, gorkya. Inni şunun hemmeden bir şeýle bir adamçylyk diýilen häsiýetlere girýär-de. Bu bir ýetişklat däl. Ýani adamyň gorkmasy olan bir normal ýagdaý. Normal ýagdaý inni şu gorku diýilen duýgy barada bir romanım var, nimen bir gaty belli Türkmen ýazygynyň biz bir romanyny çykardyk Günneşir ýadynda Gorku belasy ýa oňady. Şo gorkan adamlar şol nimeni okap görmeli şol romany. Şo Gorku belasy umumyň aýrylan stat. Hemme wagt şo gorkudan gelýär ýöne başga da bir türkmeniň ýaman paýkasy sözi bar. Gorkunyň ölüme peýdasy ýok diýär. Eger adam ölmeli olsa barır ölýär diýär. Gorkony bilen ol ölmeni alanok diýär. Onuň ýene bir gowy aýdan dady bar türkmeniň batyr bir öler, gorkok müň. Gorkok her günne ölýär. Batyrym diňe bir gede ölýär. Şo müň ölümi saýlana, müň gede öler, bir ölüm saýlanan bir gedek. Bir başa bir ölüm bar diýär ýene de türkmen. Aýtmadyklary ýok, ýa türkmen uzak atyrlanda wamyny at üstünde ýaşan millet, söwüşip geden millet öz garaşsyzlygyny, öz mertebesini, öz ýurduny at üstünde goran, gylşdyryp goran millet. Şoň üçin gaty gowy nakyllary bar, paýkatlary bar. Şol paýkatlary ýatlamak gerek. Indi men hut öz aýtjaklarymda kimdir bir adam men hiç tatdan gorkamak diýse bir hili öz göwnüme şol dogry dälýär bolup görýär. Adam elbetde adam janlar ol bir gorkmaly, gorku bolaýmaly adamyň nimesinde. Adam elini bir oda bassa çekýär elini derrew. Ya da bir gızgın ya başka bir zada degirse ya bir hukuk zada iti zada degirse ya bir kesse de şonu derro çekke elini. Şol adama berilipdir. Näme üçin? Sebäbi janyny gorumak üçin. Ýöne adamyň gorkusy haýwan gorkusundan tapawutly bolmaly. Haýwan eger de sen iň şu ýarak iti bir gazaply daraşa geden şoň bir 4 ýaşly küpesine ýelmesen şoňda ýagnasyna tayak bilen. Şol it sidikler durur. Emma adam sidiklemez. Adamın gorkusu başkaça bolýar. Adamın gorkusu kelleden aýdýar, düşünjeden. Duýgudan näl, tenne degen agyrdan näl, ya başga zatdan näl, kelleden aýdýar. Egerde adam öz beýnisinde gorkuň garşysynda durup bilse, onu adam täşoň janyp bolýar, emma şoň dilinden yalan söz alyp bolanok. Döşüne şo yara diýilse de 200'lü gama diýilse de, Kalaşnikov diýilse de adam şoň garşysynda durup bilýär. Şoň üçin adam gorkonyny, şo gorkusyny şäklendirmäge, şo gorkudan gorka erkin bermediligi öwrenmeli. Bizim ilki görüş başlamazda bar pol 88-nji, 89-njy ýyllarda doğrudan gorku barda. Ýöne şo gorkuy bizi gaçmaga mejbur eden noktada şo durup
öz güýjüni ölçäp ýene de öňe ädim etmäge itekleýärdir. Şeýder ka adam öwrenýär. Nämäni? Batyr bolmagy öwrenýär. Başyna düşen agyr günler çekmegi öwrenýär. Adam başı daşdan gaty diýär-de, bizim ata-babalarymyz şeýle paýtat goýup durlar. Hemme azy çekip bolýan eken. Ýöne şol ýanky düşünmeli adam näçe gorksa-da öz geljegi üçin, öz watanynyň, ýurdunyň, çağlarynyň geljegi üçin göreşmekden boyun açylmaly, diňe öňe gitmeli. Ýa ona birinji soragyna jogap şeýle. İkinji inni özlerine ananok diýerler-de, diýipdir-de şol watanyny illeşimi. Doğrudur. Bir rejim şu esteriklarından gören rejim Türkmenistan'ın şu başçılık rejim adamları özüne ananmaz yer etti. Hiç adamlarda hukuk koymadı. Hak hukuk koymadı. Hak hukuku elinden alınan ehli mertebesi elinden adamlara elbette özüne ananmaz. O gatı kıyın dattır. Şol özüne ananmak için adamlar öz mertebesi için, hak hukuku için görüşe girişmeli. Görüşe başlamalı. Şu görüşmeden şol nämäni özüne anamy diklemek mümkün değil. Diňe şu görüşün içinde özüme bolan onu taplanýar. O ikinci sorumun jogabym şeýle. Onun niside ananok diýipdirler-de. Hara men, hada Murat. Ýene kimlerin ananok. Şu demokratik opozisiýadan ananmaýanlaryňyz bar bolsa, bir pikir edin oturup. Siz näme sebäpden ananok? Doğrudan şol adamlaryň eden işi bilen diýen sözlerini deňek görün. Egerde kimdir biri bizim üstümüze töhmet atýan bolsa siz ylgaşyp baryp şo töhmeti diňleme. Siz her bir adamın kimdigini, hakyky ýüzüni biljek bolsaňyz, adamın eden işi bilen diýen sözüni deňeşdirip görün. Kimin eden işi diýen sözü bilen deňelýän bolsa, şoňa onanta bolýandyr. Egerde adam özü, mysal üçin aýdaly, batyrlyk satyp, öden bir yerlerde bu kurup yatan olsa ya da meni nesili halat edecek deyip Avrupa gelip 30 yıldan beri ya 27 27 yıldan beri sosyal alıp yatan olsa, işlemen, mutor olsa, ya olmasa men işlep bilemok, men maip, mücrip deyip alıp yatan olsa, kömek pul alıp şon hasabına eklenip yatan olsa, onu ola adamlara ananmak kıyın. Ne için? Sebebi eğer şular yargı uyurttu, olar bir belli bir derejeye yetip bilmedik ortalar. Öz önkü Türkmenistan'daki işini alıp bilmedik ortalar, onu şol adamlara ananma. Eğer men diýenmezseniz. Demek şol adamlar Türkmenistan'da da şol deputat olan olsa şol deputatlığı yalan, minister olan olsa şol ministerliği yalan, ornatar minister olsa şol ornatar ministerliği yalan. Eğer de bir Türkmenistan'dan çıkıp kaydıp 15-20 ýylyň içinde belli bir derejeye yetip bilmedik olsa, şol sözüni diňläp oturma. Ine adam bilen adamın tapawdy şu taýdan gelýär. Ondan bir haýyşym, kim işläp bilmese, etjek işini bilmese, başgalara töhmet atýandyr. Şonun äge bolun. Özü işläp bilen adam, özü görüşüp bilen adam rejim bilen görüşür. Halk halat etjek bolur. Egerde opozisiýanyň içinde görüşüp gören adamdan ayağından atlaşıp şolun üstüne gije uny töhmet uýup oturan bolsa, sag bol, hoş sag bolýyňda çykynda gidiýärin şol kanalyndan. Walta bitirmen. Demek ol adam töhmetçi, gıybatçı, görüşücü däl. Ana men aýtjak. Sag bolun. Hattowy. Ýene bir ýerde hormatly watandaşlar, sizin hemmeňiz hukukyan alaýkada aýna aýdal diýýär. Hoş geldiňiz, maşalaňyza hoş ýetdiňiz. Siz goňýar, siz degenýär, sizin bardyňyz sizin görüşýäňiz. Hemme aktivistlara şol aýny aýdal diýýär, çeýlen ýapyp, kommentariýa ýazyp, hereket edenlere köp taňar. Apyda para sizin material goýardyňyz şol aktivistler boýun. Indi size de sag bolun. Ine häzir Vefa Çopon Ankara'da otyr. Ine şoňa men sizin hemmeňiz ýene bir çağırýan. Challenge'ları güýçlendirin, çykyşlaryňyzy güýçlendirin. Vefa Çopon deportasyon lagerda otyr öýüne gaýtmaly. Biz rejimiň elinden şonu çykaryp almaly. Sebäbi Vefa Çopon. Hormatly watandaşlar, Ýewropa Birleşigi herekete gidip başlaýar. Indi Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky adamlar haçan herekete gidip başlaýarlar. Ine şul ulu soru. Şul soruga apyda para näme jogap berýärdiňiz? Näme etmeli şul
Bizim yankı halkımız häzir soňky döwre wap atmaskasy. Ine sizin çıkışlarınızdan tok yok, Avrupa'dan tok yok, Amerika'dan tok yok. Nire seri diýerler. Netice yok. O netice yok. Hawa netice yok. Olar gelip hemme zatlaryny düzedip prezidenti türmäge basyp bizem öýme öý gapyny urup gelip ýa köşküni getirip şo ýerde bayram guýup şo ýerde döwletiň hemme işgärlerini boşadyp saýlawlary geçirip bizden birini prezident edip bizem ýene de şoň bolmak üçin şol hereket eden oklar bizem olar inanamdyk. Ine kim hiç kimi edilmeýär, ine biz hereket edilemdik. Ýöne biz gahrman. Biz göregul bizden ýanky mysalarly. Ine biz ýaragly görüşe taýýar. Netip bolsa ine Kakymrat Hydyrov häzir granisadan geçer, biz ýygnar şo ýerde. Bizem şoň ýanky sözleri bilen hemme zady oňuruz. Biz diňe partizan uruş etmeli, biz gizliň edersiz bilmeýärdiňizem bizim şo ýerde bardymyzy. Opşun başga bir planetada bir hereketler eder. Türkmenistanyň içinde hemme zat düzeler. Şonuň üçin ine siz bilersiňiz, siz görersiňiz. Ine ýene garaşyň 30 ýyl nezip bolsa görersiňiz diýip. Şu ýaly bir döwre bap, ýa atmaska bar, şuňa siz näme jogap berersiňiz? Oň jogaby gaty gysgaçyk boş vurun. Olar boş vurun. Halkyň güýjüne dayanmayan hereket halka peýda etip bilmez. Egerde dillüşüjiler bir 5 tan dillüşüji alaga eden döwlet adamşyny edip halka aýdaly azatlyk beripdir diýerinde. Şol azatlygy şeýdip pişme ýaly eline bersen halkynda şonu saklap bilen şo pişmeni elinden aldyr ýa halk. Biz gördük şonu gözümüz bilen. 91-nji ýylda el pişme paýlany ýaly garaşdyrlyk paýlany. Şo garaşdyrlygy türkmen alyp bilmedi böyle. Beýle halklar aldy, Pribaltika halklar aldy. Estonya, Latviya, Litva, onun Gruzinler aldy, onun Ukrainler aldy, Belaruslar aldy, o Belarusdan başga Şushkevich durdy hawa. Şushkevich diýip gaty bir professor, gaty bir ansaply hem bir ýaman düşünjeli adam bardy. Olar aldy, Gürüzler aldy. Emma Türkmenler aldy bilmedi. Özbekler aldy bilmedi. Täjikler aldy bilmedi. Kim öýeli görüş almadyk bolsa garaşdyrlygy. Şol halklar iyi diýandan şol garaşdyrlygy elden berdiler. Ýani öz içinden dören yalançy adamlar topar bolurlar şonu edip aldylar elinden. Türkmenistanda da ene mut berjek, tok berjek, su berjek diýip hamana atasynyň mellerine gaz waýaly, atasynyň mellerine çudurulyp bir köşüllep su çykyp ýatan ýaly. Niyazov, ya olmasa tok çıkıp yatan ýaly şo şeýtirip halka Allah men sizene mut ber. Yani kim Niyazov? Özi detdomda önü ösen adam. Näme on gazy barmy? Atabagydan galan gazy barmy? Mut berer ýaly halka. Ya on toğu barmy, ya suw barmy? Yok, hiç adam yok. Ol bütün Türkmen halkyny ağlady. Olam näde barlady? On öz kellesinden çykan zat däldir diýip hata edýär. Şo wagtlar Valer Georgievich Ochertsev diýip bir mikrowedir bardy. Onu men şol döwürde ýalan bir ýanky eşek kojaýyn diýen bir hekaýamda görkezdim. Şo eşek kojaýyn şo taýda şol Ochertsev diýip biri bardy. Şo Ochertsev, şo Ochertsevdi. Şo Ochertsev tap berdi şo zatlary, şo mikirlikleri. Ine şo halka şo zatlary wada bersen, halk oturur, onun biz öz nimämizi gurur özümüz baýar diýip öwreden normalda. Netijede şol Ochertsev milliarder bolup gitdi. İtera diýilen kampanya ol Welsepistriýan nimeňki diýär ol. Welsepiçinki diýär. Ol Welsepit kim şoň ady? Welsepiçinki diýär ol. Ol Welsepistriýan nime? Ol on giýowsy Ochertsew. Ol Ochertsew şo giýowsynyň adyna Moskwadan hamana itera kampanýasyny gurup Türkmeniň gazyny Niýazowyň bilen alyp satıp Avrupa şeýtirip onu özi milliarder boldy. Hemen ýekece mysal getireýin. Mundan bir 4 ýyl odal, hatta 4 ýyldan mazır 3,5 ýyl şeýle mundan odal. Ochertsew Moskwada oglu bilen bile 250 milyon euro bir kurort ýerini satyn aldy. Moskwanyň eteginde. 250 milyon euro. 250 milyon euro bir zat satyn almak üçin adamyň iň bolmanyna bir 2-3 milyar pulu bolmaly.
Tebi olur ýa töwekkelçiligi onsuz gidip bolmak. Diýmek näme ekeni? Oçursun eýem bir näçe milliard euro pulu var. Şo pul kiminki? Sizinki mehriban illeşler. Türkmeniň kuşol, Türkmenistanlyň şonu Niýazowyň üstübilen Türkmenistanyň goparyp çykdy şol adam. İçeri diýdi soň adyny üýtüdip ýanky Arit diýen bir ada geçirdi. Gara şey talady. Hanni yine de Nahram filan jadan şuat 23 milyar pul çıkarıptır. Bileleşip. Berdim Muhammed filan 23 milyar pul çıkarıptırlar. 23 milyar dolar. Olam diňe pul, olam diňe biziň bilýänmi? Faktyny tasdiklanan. Men aýtjak bolýandy adam bar. Şu rahatları bilmeli. Şu adamı näme batyr edýär? Düşünje batyr edýär. Adamlar köprek öwrenin, okan, öz ýurdumyz bilen şoň ähli baýlyklar bilen gyzyklanyn hem şonu düşünje adama batyrlyk berýär. Öz onuň ýene bir aýtjak adam. Hiç bir daşary ýurdun Birleşen Milletler uramasam, Ýewropa bileşigem eger Türkmeniň özü ayaga galmasa kömek edip bilen. Hiç kim bir ýurdun içine goşun salyp, näşe sen beren soragyň bir. Ýanky sorayan soralar biziň illeşmeliň näme üçin bize kömek eden oklar. Kömek edýärler daşary ýurtdan. Ösen döwletler hem kömek edip bilýär. Halkara guramalar hem kömek edýär. Hökman kömek edýärler. Ýöne şoň ýekece şerti bar adamlar. Ömürlük halk öz mertebesi üçin, geljegi üçin ayaga kalmaly. Şol bunu kömek edýär. Tamam. Dogry. Hormatly vatandaşlar. Seýdim. Egerde biz hiç nad etmesek de, atmaska tapyp dursak, häzir döwre bap atmaska, partizanly uruş, ýene bir şol atmaskalyň men bir 20den olaýyny gördüm-de. Siz kaçan hereket etjek? Ya da başga soru bereyim. Siz hereket etjekmisiniz ya şol ýanky baýa garaşyp oturjakmy? Siz hökman bir baý gerek. Şoň aýagyna gaty çalt ýagdaýda ylgap, uçup, ýanky uçuşda barıp ýykylar ýa-da aýagyny goşar ýa. Size bir baý gerek, size bir prezident gerek aýagyny goşar ýa. Size Berdim Muhammed gerek. Bize gerek o. Biz sebäp Berdim Muhammed halktan çykan bir iň ukypsy adam. Bize ukypsy adam öňe çykyp halky ýanky çöle akıdyp şolary çölle öldürür ýaly adam gerek. Bize ukyply adam çykyp Türkmenistanyň ýoluny kesitläp bilýän, Türkmenistany öňe akytyp bilýän, hemme halka dem mümkinçilik göredip baýlyklaryny ýanky artdyryp bilýän adam gerek. Bize şuraya hükmet gerek. Bize bir adam değil, bize adamlar gerek. Bize ýolbaşçylar gerek. Bize liderler gerek. Bize saylanan adamlar gerek. Şu saylamanam siz saylamaly. Onu ýanky ýokurdan gaçmalylar. Ya Ýewropa döwletleri ya başga döwletlerden gelip adama goýmalylar. Dedim Türkmenler Açypsov, Niýaz filan näetdi döwleti. Ondan soň o iki san Türkmenler geldi. Ýöne biz oýnap ýatyrlar. Boldy indi. Indi goýun biriň aralyna ýa näde açylmy? Indi bir bileliş ömür dedi. Haýyş sizden. Kim egerde faýşdylar aýdýan bolsa, beýrekler töhmet edýän bolsa, gitmeň şoň kanalyna. Sebäbi ol sizi ýene de 15-nji asyra Berdim Muhammed ýaly şoň goşulyp sizi çekýär. Siz şuň öz ykbalyňyzy realny görmeli ömür. Realny diýen problemany biz kesitlemeli. Problema nämede? Diňe Berdim Muhammed sizde. Şoň üçin sizin problemaňyz düşünşmezlik, sizin problemaňyz bilimsizlik. Şonuň üstüne işläp, onu her adam özü üstünden işläp, düşünmese, ýanky ýa naklardan sonra, ýa ösün adamlardan sonra düşünjelerini durunup boşdurmaly. Bolmasa biz diňe ýanky tomoşa kanallary gidip, tomoşalar diňläp otyr. Diňläň problemi ýok. Ýöne siz hereket eden bu. Şolar diňlediniz. Şoň üçin hereket goşuň. Herekete bereket diýişýäli, ine bizim aktivistimiz Aýna Aýdyldyýewa çykdy şuň ýanky saklanmadan. Ýene bizde Vepa Çopon diýilen Vepa galy Ankarada, Dipson lagerda ýa-ni etire goşunlary üçin aýdýan hormatly watandaşlar, birimiz bolaly, watandaşlarymyz bolaly, kim tutulsa da ýyzyna ylgaly.
Ýadyňyzda bolsa şundan 2 ýyl mundan ozal, 1,5 ýyl mundan ozal men Dursultanyň ýylynyň näme barpdym. Ýani deporsiýon lageri barpdym. 60-70 kilometr Stambuldan aňyrda. Şu men baramda şu ýerde ömrüne şu deporsiýon lageriň taryhyny ömrüne birinji gezek bir türkmen beýlik türkmeniň ýylyny. Inni bolsa näme? Aktivist düştü, ýylynyň adwokatlar, türkmenler ılgap ýatyr. Inni deporsiýon lagerlerinde türkmen düştü, çalçyk ýandy. Beýlik adamlar ýa, beýlik halkdan düştü, aýlap ýatýar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, agly bir bolary. Beýlik ýerimiz gollady. Beýlik ýerimiziň üstüne tökmeden paşdyrlar aýtsak, biz ýene 15-nji asyra Berdimuhammedowyň gaýyna minip ýene gidýär. Şonuň üçin diňe ösmeli, diňe öňütmeli, biz gaty ýaly. Hatta goňşy halklardan hem ýaly. Biz Afganistanyna uruş bolup duran, bir näçe 10 ýyllyklarda uruş bolup duran döwletden ýaly. O ýerde internet, isler wagtyň alyp bolýar, isler wagtyň açyk, limitsiz. Türkmenistanda internet ýok. Afganistanyň puly diýsem ýörýär, onu giýje, onu konvertasiýa edip bolýar. Türkmenistanyň puly 30 ýylda altına ram gördük, beýle asyrlar ram gördük, prezidentleriň asyrlaryny. Türkmenistanyň manady konvertasiýasy ýok. Maskaraçylyk dem, şundan beter maskaraçylyk näme gerek? Türkmenistanyň prezidenti öl halkyny ezip, serketler yapıp, hemme halklar, yani hemme döwletler serketleri açıp halkyny talýar. Bu bolsa mundan beter serketler yapıp halkyny gynapýar. Mundan beter maskaraçylyk barmy? Türkmenistanyň prezidenti dil görkezmesi berip, Raşid Meredow öz biznes schematyny edip, halkyň puluny gurlap, pasportlar çalşan o. Mundan beter bir maskaraçylyk dünýäde barmy? Nirde var şu? Düşünürüm ben, nirde var? O zaman siz diýäňiz, ine siz Türkmenistan maskara edýäňiz. Biz maskara edemiz o. Biz şoň awraýyny aldyrjak bol. Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan adamlaryň hormatyny aldyrjak bol. Şol adamjyk görgüli deporsiýon lagerinde tutulsa, şoň arkasyny çalyp, arkasyna durup şolar çykarýar. Näme maskara edýär? Kim maskara edýär? Kim şolar şo ýaratýar? Türkmenistanyň prezidentiň berilen haty boýunça, görkezmesi boýunça Raşid Meredow hat ýa-da şu 25 aktivisti tutumda Türkmenistan'a iyi verin deyip yine bolanlar aynı aydıldı ve şoň esasında tutuldu. Ya beýlek aktivistler. Şol hatda şol. Bir edem de olmalı. Şoň üçin mümkin men bir kagdaýda sözüm bol. Şurada illeşimiz Ilvay ýaly, ýani şunu görkez, şu Igor Makarowyň hany ýadyma düşdi. Velosiped sürýän ýa Makarov diýdi, hawa adam ýadyma düşdi. Igor Makarov. Şol köp sagol Ilvay şol Igor Makarov dogry aýdýan. Şu Igor Makarov Oçertsyň giýewsi. Şu giýewsiniň adyna firma açyp, Niýazow bilen bileşip 90-njy ýylyň 2-nji ýarymyny şol ortalaryny şol näme gazy türkmeniň gazyny satyp milliarder bolup gitdi. Ödem şol Oçertsyň diýilen adam Türkmenistana gelenine. Türkmenistana gelen Çepek köşülen gelen adam. Çepek köşülen. Edir bir Sovet funksioneri Kantamoryny geçişdiren, özüm KGB'nin hem Kantamoryny geçişdiren bir näme funksioneri. Baýlygam ýok, maşinam ýok, pulum ýok, dollaram ýok, o dollaryň adyny tutmagym gadagan bir garyp oglan. Gelip iň soňunda da ýa şu Niýazowyň üstü bilen türkmeniň puluny gemirip sümküne çenini gemirip biziň hem üstümizde tökme atyp şu göreşip başlamyzda az birlik halk hereketini döredemizde şeýtdirip ola milliarder bolup gitdi, halky arlap bilemine näçe ýyllardan näde şerutlarda emigrasiýada ýaşap gördüm. Näme üçin şeýle boldy? Sebäbi şol Oçertsyň jadanyň ramfyň guran skemasy boýunça Türkmenistanda bir siýasat işledildi. Türkmenleri biri-birine ananmaz ýaly etdiler. Ana şo illeşimiz aýdypdyr, biz özümize ananamyzok diýip. Ýöne ol diňe bir bölegi şo gorkuň. Iň aýlganyçda şo başistik sistemaň döreden zady türkmenleri biri-birine ananmaz ýaly etdi. Türkmenleri men size düşündirýän näme? Haçan türkmen birleşse şu ýaly haramdadara ýol bermeýär. Şoň üçin bular ýa-ni agzalyk edip goý on tapawy ýok rejimlere, ýa-ni Berdimuhammedow, Niýazow, Açersov ogulosyn, Jadanow ogulosyn, Hram ogulosyn
Ýöne Türkmen ogurlama. Türkmen ogurlaryna üstüne yankı gelip munaýyp bilýär. Ol bir hukuk bolýar. Bu şu parahollar, Jadan, Hram, başga milletleriň adamyny ogurlasyn. Bular näme? Ogurlap gaçyp gidip şu ýerde baýlyklarda ýaşaýar. O çyrtyp Türkmenistanyň hökümetinden işinden çykanda göni İTER'a finans we direktor bolup girdi. Öz göwsüniň kampaniýasy. O birleşik göwsüniň adyny açylan ýöne öz. Göwsüniň adyny açylan. Awa şo ýerde bir topar adam ine ölen soň ay hormatlan, ýani o çyrtyp diýip ýanky ýürüýte peridaç goýýar. Çykyşlar olar türkmen halkyny taýlap şu ýagdaýa sap gitdi. Biz bolsa ýanky bizim aramyzda adamlar ay ine şu ýol şu ady ine beýtdi diýip gow allak diýip ýani kanalyna şu arada söýler ýanky bu gynanyp ağlap inata söýlenme beýle alanok ýa gynanyp. Bir zady bellemedim Murat. Şu zady bir sözüme bir zat goşşak bolýar. Biz adamlar millet bilen milletin arasında fark koyamda. Hanni ştaýda bir şol Niýazow hem bir Muhammedow peýdalanıp Türkmeniň sünkün gemiren adamlaryň adyny tutduk da Valer Georgiýewiç Oçetsew. Men o adam bilen çakmış gördüm telimgede 90-njy ýyllaryň başlaryna 80-njy ýyllaryň ahyrlaryna. Şu bizim kellämiz galdyrtmajak bolup Türkmeniň kelläsini galdyrtmajak bolup ähliýet millatlary eden haramzada adamdy. Onuň şolun adyny tutamyzda da, Hram filan Jadanyň adyny tutamyzda da bir olar haýsy bir başga bir ýat milletden bolan üçin tutamyzda. Ana hamana Niýazow Türkmen, Berdimuhammedow Türkmen, ýa Raşid Meredow Türkmen näme peýda bolýar? Şol Oçertsewden ýa Hramdan Jadanyň näme tapawdy bar şol? Şolaryň deňje ogry, deňje ganym, olar bileşip halkara mafiýasyna giren adamlar. Niýazow, Oçertsew, Jadan, Hramow, Berdimuhammedow, Raşid Meredow, hemem käbir şol Berdimuhammedowyň gaty goloýunyna garnaşlary bar, baý milliarder bolan. Şolar hemmesi Türkmen üçin deň ýigrenji, deň ganym düşman. Milletin işimiz yok. Cinayetçiler. Olara ya halkara mafyasının vekilleri. Şoň üçin o Türkmen olan bilen bize näme peýdat bar? Niýazowň ýani men dargat gitdi Türkmeni. 100 ýyllap aly birikmedi ýalydyk gitdi. Indi Türkmen diňe öz batyr ata-babasyny ýatlap gaýtadan öz ähli güýjüni, kuwatyny, gaýratyny jemlemeli. Iň esas adamlar nädip tapsaňyzdan birek biren anamly adam. Şo ananmagyň nemesini ýoluny tapyn, nädip tapsaňyzdan. Egerde bir millet bir-birine ananyp bilmese, adamlar bir-birine ananyp bilmese, ol adamlar nädip bileşip bir iş etsin? Nädip olar bileşip özüni, öz ýurduny halas etsin? Nädip olar öz döwletini ele alsyn? Şoň üçin şo men her gerekde ýatlaýanym şu üçlükleri gurun, beşlikleri gurun, 5 adamdan köp ulu gurma. Türkmenistan ýaly aýlanç diktaturada ol gat howply. Şoň üçin şo 3 adam bir-birine ananyp biler. 3 adam. Eger onan köp görseňiz 2 adam bol. 2 adamdan ibaret guramalar bolun. Şonu şol guramadan kimdir bir sırt çıkarsa da şol guramanın içindeki 2 adamlyk gurama diýerler. Olamayam gurama bolýardy. Şu guramadan çıkmalar gep çıksa ya sırt çıksa onu belli kim çıkaran. Şu 2 adamın biri. 3. adam yok. 3. adama yapar ýaly. İsteseňiz şu Türkmenistanyň şertinde 2 adamlyk guramada gurup bilersiniz. Ýöne hökman gurmaly. Ýöne hökman öwrenmeli. Siz ýadyňyzda saklaň. Şular ýaly agar ýagdaýa düşen halklar iň soňunda hökman özüni çıkarmalydyr hopdan hem aýlanç batgalykdan läýekden. Onu başga bir halk gelip çıkarmaya. Başga halklar diňe sen özüň görüşe galkanda ana şonu gelip kömek edip bilýär. Ýoksa kömek edip bilen. Hakykatda para. Biz efiri köpe çekmeli. Sebäbi men häzir Zoom'a girmeli. Ýa-ni aýdokdy ýol beren bir gepleşigimiz bar. Hormatly watandaşlar, hakykatda para dogry aýtdy. Ine ýa-da biri inni häzir ýa-ni ITER'a däle Ateri diýip kampaniýa registrasiýa edip bunu pul ogurlaýa çalışýan kampaniýanyň registrasiýa ýöne arkasynda şol bir adam. Olaram şu velosiped işçän ne diýip bolsa demokratiýa topaly gelse,
Werte biz işin hem işini uğraştık. Yani barlap vaat edip hemme alan pullarını kontraktlarını veya şunun üstüne köp pul yuğurlu. Yuğurlu diyelim yankı. Oğurlanlı. Ya, Ahmet Çalın üstüne oğurlandı. Biz ne yapacak Brinanya? Ne yapacak Türkiye'de? İşet yalı işleyer, bul yalı işleyer. Ya bizim pullarımızı başka kapıdan yani kalta gitti ulan. Ahmet Çalık, Berdimuhamedov, yegenleri. Biz olsa Türkmenistan'ın pulları yetmeyen son, olur oğurlap yetişen son, bir daşar yurttan pulları işler Türkmenistan'a tabi oturuyor. Yine şuraya maskaraçıları durmak için demokrasiya güçleri, yani demokrasiya halk genişi yine sizi görüşe çağırıyor. Ulu adam erkekler. Her kim bir öz kişilerini etmeli. Kişi gruplar açın, 2-3 adamdan. Bizimle haberleşin, aktivist çağda gelin, Telegram'da. Biz size ne görüşmeliğini öğreteceğiz ve bilece görüşürüz. Şununla biz öyle bir muhtariyat, yeni bir gedek, aynı aydokluğu var. Hoş geldiniz. Biz sizi köp alat ettik. Yine sizem giyip çıktınız. Bizimle şu giyip çıkın, oturmadık adama. Aktivistim diýmeli indi bir girak bolýar. Şoň üçin giýersem, çıkarsam, basılarsam, urularsam ýöne biz ýolumyzdan gitmez. Biz türkmenligimizi şul haramdada jinayetçilere görkezdik. Şoň üçin wepa çopun üçin çıkışlary edin, durma. Bizim akçylygymyza goşulyň, strelka akçysy gidip dur ýadyňyzdan çykarmaň. Video, nemelerini zapytlaryny bize iýerin, Türkmenistan içinde daşyna tapawdy ýok. Ahmet Sapara şu kanala gelip öz pikirlerini aýdan üçin köp taňar ýakatyn, şu kanalda gelip kommentariýa ýazanlara köp taňar ýakatyn öz pikirlerini ýazan. Ýöne paş sözler aýtman, ýalňşýanam bolsak ýazan, ýalňşýan bolsa olam ýazan. Gyrada durma, wagt berdi. Ýuwdy elawna. Menem bir sözüm jemleýin, aýna gözüň aýdyn diýen Salman maşalaňa bulunup geldim, gowuşýan şu iýje, şu aşam. Onu WEPA çopana da biz hükman görüşümüzü devam ettiririz. WEPA ruhtan düşme. Biz sen te çıkyansan görüşürüz. Belki uday senin çıkarsın yakın günlerde. Onun Azat İsakov var. Onun Türkmenistan'a şon iyi verilmegi elbette ortadan eden bir gati ervet yanlışlığı, halkara derecesinde eden yanlışlığı. Bir Azat İsakov arada gepleşikleri çıkışlarımız devam eder. Hemen belki de şol daşarutlan batışı esasında Azat İsakov'un koyverler. Belki de diýänimin sebebi Türkmenistan'ın içine eltilen son kıyın oluyor da bir adamın çıkarmak. Odal biz onu gördük. Şol student oğlan, bunun bir näçe ýyl odal. Ömrüzok Umarkulov ağla yolu bilen akidilenle Türkmenistan'a şonu häzire çenden bir çıkarıp bilemdok. Yönü adamlar. Şu daşary ýurtlarda Türkmenistan'ın ilçikanasynyň konsulluğunun içine girme mümkün bolsa, öz işlemleri elektron usulla yerine ýetirjek bolun. Sebebi Türkmenistan'ın daşary ýurtlardaky ilçikanalary, konsullukları hem şolan iş yerleri köpülenç 99% MKM bilen bağlanışykly hem rejimin gidilin tavşyrıklaryny yerine ýetirýän adamlar. Olar daşary ýurtlarda Türkmenistan'ın grazdanlarynyň garşysyna iş alyp barýarlar. Kimi tutmaly bolsa tutýarlar, ziyan ýetirmeli bolsa ziyan ýetirýärler. Ana urup ýenjip adamlara nähili eziyet berýärler häzir İstanbuldaky konsulluk we ilçikana Ankara'daky. Şoň üçin ana aýtjakladym. Ýene de bir ýedek adamlar hemme şol bilen Muradyn aýdyşýaly debeten aktivistler üçin hem de tapawdy ýok. Debeten aktivisti bolsun bolmadym. Bir de şol türkmen bolup türkmeniň azatlygy üçin görüşýän bolsa, şo biziň adamlar. Şo diňe rejim bilen görüşýän bolsa bize boldy şol. Biz töhmetçileri goramaz hiç wagt, ýöne şu rejime karşı görüşýän, öz halkynyň azatlygy üçin görüşýän adamlar barada erkin Türkmenistan TV radiosu gelecekde de gepleşikleri eşittirerse hem de şol adamlaryň azatlygy üçin görüşür. Köp sag bolun. Bolýar, köp sag bolun. Efirimize gelip dinleýän üçin. Şuňdan da efirimiz gutorýar. Ýene bir aýna aýdyldy bar. Hoş geldiniz öýüňize, maşalaňyzy ýetdiňiz. Biz sizi köp alat etdik. Biz siziň bilen berwagt. Sag bolun, hormatly adamlar. Sag bolun.